aleyküm aziz körpeler. Bize ata-babalarımızdan alan ulu miraslardan birem nakıldır ata sözleri. Olar bir kelam bilen bir näçe sahypada beyan edilecek manily öwütindöwleri özüne jemleýär. Şeýle de biziň klassik şahirlarimyzyň amnakla öwrülen setirleri abär. Şeýle faýhaslardan birem Matumul atamyzyň sır vermedek mehektaş deryanına bellidir diyen setirleri. Bugün biz sizin bilen Sultan Söyü'nün doğuş hakkını gurrun ederiz. Yadınızda olsa, geçen tanımızda aytıp berişim yali Allah Taala'nın lütfu bilen Sultan Baykaranın doğası kabul olup, sol sırlığı iyice kuyruklu yıldız doğun iyicesi söygülü ayalının goýrasynda oğul persendi kaldı. Ve 9 ay 9 gün geçip vakt saatı gelenne asmanın ayı ýaly bir ajaýyp miras düşer perdendi doğuldy. Oğlunun adyna akylly, paýhasly adamlar bilen maslahat edip söýün dakdylar. Inni Sultan Baykaranyň başyr aladasy bardy. Bu dünýeden ötmänkä oğluna sırlaryny beýan etmeldi. Ýöne söýünüň ýaşy kiçiligi sebäpli dilden aýdyp düşündirmek mümkin näildi. Şonuň üçin Baykara ol sırlary kaýda geçirdi, ýani kitap ýazdy. Söýün ýetkinjeklik çagyna gelende Baykaranyň başy ölüm ýatyna ýetdi we oğluna bir açar berip şeýle diýdi. Oğlum, şular hazynanyň açarlary we men dünýeden ötüp özüň ýetlik çagyna ýetende hazynany aç hem-de saňa goýan mirasyma eýe çyk. O hazyna döwletiň hazynasy däldi, sultanyň şahs hazynasyny açardy. Döwletiň hazynasynyň açary bolsa, döwleti degişildi. Şondan soň bir näçe wagt geçip, Baykara dünýeden geçip, söýünjan ýigit çykyp sultan tahtyna oturýar. Köpden märde ardulap gören atasynyň goýan hazynasyny açýar, görse hazynada kitapdan başga zat ýok. Sultan Söyün kakasynyň dünýä maly däldi, akyl we ruh baýlygyny miras goýanlygyna begenip, onuň ruhuna aýat okap dua dilek etdi. Akylly ýigit ol sırly mirasyň şu kitaplaryň birine digine düşünüp, bir çetinden olary okamağa başlady. Köp wagt geçirmäni zehirli sultan kitaplaryň barysyny okap çykdy we olaryň arasynda Kakasy Baykaranyň ýazan wesiýetnama kitabyny tapdy. Bu kitapda atasy oğluna milletine, ýurduna, wefadarlyk hakyna, bu dünýäniň baky däl, geçijiligi hakyna, şeýle de her bir eden ýagşylygyň ýa-da erwet hereketleriň netijesini hem bu dünýäde hem o dünýäde görjekligiň hakyna gaty gymmatly maslahatlar bardy. Ve şeýle haýyrly işleri özü ýaly ýagşy niýetli adamlar bilen bilelikde tagalla edilse, has täsirli boljakdygy bardy. Bu gymmatly wesiýetlerden soňra şeýle setirler bardy. Wagty geler, seniň bilen bir günne doglan ýene-de 3 ýaşdaşyň bar. Olaryň ikisi oglan, biri gyz bolmaly. Olaryň biri ýyldyzyň doguşyna gözegçilik eden gözegçiniň perdendi, biri çopanyň perdendi we ýene birem galanyň garagul başlygynyň perdendi. Şolary tapyp öz ýanyňa wedir maslahat edip almalysyň. Inni Sultan Söyüniň öňüne gaýbany dogullaryn tapmak durdy. Ol gowy pikirlenip paýhas bilen olar tapmaň planyny biçdi. Ýagny derýaly, altyn gyzyl gibi ol ýaralaryny gözläp tapmak üçin mehek daşyaly soraglar taýlady. Başgara oğlun oğlu Ebledi tapıp ýanyna wedir edip aldy. Inni bu ikisi çopanyň oğluny tapmaň uğruna çykdylar. İkisem bir pukara garip eşigine girip halkyň içinde mantyksyz soraglar bilen 3 ay gezdiler, tapyp bilmediler. Ondan soň çöldäki çopan goşlaryny birin
salamlaşyp aýlanyp başladylar. Ahir bir çopan goşugyna baranna gözü mähirli, aýyň bölegi ýaly özleri bilen deňemek Miraly atly bir ýigit öňlerinden çykdy. "Assalamu alaykum we alaykum assalam. 9-njy etýämi?" diýip sorady Sultan. "Serweserdir" diýdi. Sultan içinden bu birinci sowalda dogry geçdi diýip gonjuna gançyny çykaryp çopanyň telpegini başyndan çykaryp gançynyň sapy bilen tırk edip kellesine tırkyldatdy we çopanın dilini görkezdi. "Bu nämeleriň alamatlary?" diýip ýanyna wedirler geň alyp soradylar. Sonra "Men ondan 9 aýlap bakanyň 3 ay gysyna ýetýäm" diýip sorady. O da ziyansyz çykýan diýip jogap berdi. "Soň men ondan başa bela nämeden gelýär" diýip soradym we olam 2 barmak dilden gelýär diýip jogap berdi. Bu sırly gurrundaşlykdan soňra Miralyny ertir paşaň huzuryna köşke çagyrýarlaryny aýdyp ýygy dolandylar. Ertesi güni Miraly köşke geldi we wedirler onun köşke girip özlerinden hem üstünde bir derecede özlerinden hem ýokarda bir wezipe almaklygyna garşydylar we Sultany öz nägilerliklerini aýtdylar. Sonra Sultan söýün baýkara ol ýigidi bir sora bilen synajaklygyny we şol bir soragy wedirlerine de berip, egerde wedirler dogry jogap berse, ol ýigidem dogry jogap berip bilmese, ol ýigidi kapydan girenden derrew ýygyna gaýtarjaklygyna söz berdi. Ýöne egerde wedirler dogry jogap berbilmäni, oğlan dogry jogap berse, ony iň ýakyn wediri sag edip aljaklygyna duýdurdy. We Sultan wedirlerine şeýle sorak berdi. "Çyn bilen ýalanyň arasy näçe wagt? We size bir näçe sagat ertire çelli dogry jogap tapsaňyz, ertir Miraly gelende kapydan girenden ondan şo bir sorak sorajak. Wagtyňyz başlady" diýdi. Näçe saat geçelligine garamazdan wedirleriň hiç birem dogry jogap tapyp bilmedi. Olar kitap baryny açdylar, pikirlendiler. Bir 40 günlidi, bir 4 ay diýdi, bir 4 günlidi, birsi 6 ay diýdi, ýene biri 2 harp diýdi, ýene biri 5 adam diýdi. Garap her türlü teklipler boldy. Ýöne Sultan hiç biriniň dogry däldigini duýdurdy. Ertesi güni ýerden Miraly köşküň apsyna taýinli. Onu içeri aldylar. Görse düýünki waran garyb eşigindäki adamlaryň biri Sultan, birsem onuň weziri ekeni. Salam alek alsandan soňra Sultan Miralydan şeýle sorady. "Çyn bilen ýalanyň arasy näçe wagt?" Miraly 4 barmağını görkezdi. Her kim biriniň ýüzüne bakyp "Bu näme diýär?" Biri diýdi 4 gün, biri diýär 4 ay, biri diýär 4 ýyl. Garaz şeýdip hiç birsem nämedigine düşünmedi. Onda Sultanyň öz jogap berdi. "Çyn bilen ýalanyň arasy göz bilen kulagyň arasy, ýagny 4 barmak. Gözüň bilen göreniň çyn, kulagyň bilen eşdeniň ýalan. Çünki kulagyň bilen eşdeniň başga birinden eşdýän ol hakyky gören zadyny görüň berse de özünden bir zatlar goşup biler we ol çyn bolmaýar. Şeýlelikde Miralyny töre geçirip ony özüne iň ýakyn wedir edip alýarlygyna ferman berdi. Ine şeýle baglalan. Bugünkü gurrun berjek zatlarym şulardan ibaret. Bu hekaýanyň ýene dowamy bar. Inniki sanymyzda biz
dördünci, ýagny ol dörtleriň bir sany gyz ýoldaşlaryny nädip tapşlar hakynda gurrun berer. Onu näme baglalan? Şu wagtlykça hoş, sag bolun.